Hatay döwleti 2025-nji ýylda ilaty işle üçün etmekde, durmuş taýdan gollamak hemde gartaşan adamlara ide etmekde uly ötüşler gazandy. 25 miňden gorak ilatly ýerleriň durky täzelendi. 3 million sany ýaş bolar aýetler üçin 11 miň sany kömekçi naharhanaçylyk ötüş ýurt boýunça 3400 sany kiçi seýilgäkler hemde 19 miň hektar töwereg bagly bakjaly meýdanlar açyldy. Şu maksatlar üçin döwletiň çykdaşlary artdy. Bilim maksatly bölünip berilýän budjetin meçhuri 6,1 götürüm durmuş taýdan gollaw we iş bilen mümkinçilik üçin bölünip berilýän budjetin meçhuri orta 5,9 götürüm ýokarlandy. İş organlaryny üzdükçe üçün etmek üçin hökümet tarapyndan 66,74 milyar yuan, ýagny 9,45 milyar Amerikan dollar meçhuruna maliýe teşkilati bölünip berildi. Ýanwar aýynyň oktýabr aýyna Çeli şäherde 11,42 milyon TL iş organlary döredildi. Hökümet wekiller adamlaryň ödüşine maýa goýmak ýörülgetini ykdysady ödüşine otgoşdurmagy noktadylar. Bu orta Hytaýyň Kommunistik Partiýasynyň merkez komitetining baş sekretary Xi Jinping'in ýol başçylygyna adamlar hemme zatda ileri tutulmalylar diýen ýörülgetini orkurýanlar dep Hytaýyň Makroiqtisad Almywalaglar Akademiýasynyň Durmuş taýdan ötüş institutunyň direktory Liu Shu belleýär. Gartaşan adamlara ide edişkende maşgalalara gollaw beriş hyzmatlar giňedildi. Şol sanyň okunan gulaýatyň çansa şäherine gartaşan adamlaryň fagtlaryny onlaýn kabul edýän bir san intellektual hyzmat edijileriň iş ýoly goýuldy. Ýurtda çağalara ide etmek üçin goşmuş 660 miň sany orun döredildi. 12 milyon maşgala mektebe çeli ýaşy çağalar üçin 1 ýyl töleglerden boşadyldy. Bu orta enetalary her aýda 5 miň yuan, 78 Amerikan dollaryny taşytlamagy mümkinçilik berdi. Bilim we saglyk goýuş ulgamlaryny hem öňüdüşlikler gadanaldy. 2025-nji ýylda 1000den gorak orta bilim berýän mektepler orluwy awatlaryny 4 milyon töwereg raýatlar we vilayatlerde bu 25 sany lukmançylyk merkezleriniň we şäherlerdäki barlardan geçiriş merkezleriniň ýokary hilli hyzmatlarynyň peýdalandylar. Şeýle-hem 2025-nji ýylda kömegi mätäs raýatlary betbagçylykdan ejir çeken ýa-da agyr kesel bolan ýaşaýjylary gollamak üçin hökümet tarapyndan 156,62 milyar yuan, 20,18 milyar Amerikan dollary meçhuruna maliýe teşkilleri goýuberildi. 84 milyon raýat üçin durmuş taýdan gorak hyzmatlar goýulany we iş ýerine alynan şikayetler üçin ýaşanyş ýene 17 vilayatda eletrli boldy.